Haw, haw, bratjan! Ýagşy aga! Ýagşy aga! Ýagşy aga, ýagşy aga, salowmaleýkim ýagşy aga! Waleýkim essalam, bratjan! Gowy ýagdaýlaryňyz ýagşy aga, ýagşy aga! Aý, adymyza görä gowy boljak, ýagşy boljak bolup ýörüs. Ýagşy aga! Men senden bir zat soraýyn-da ýagşy aga, ýagşy aga! Sora, bratjan, näme? Şu eliň, eliň ijesi näme bolýar, aýagyň ijesi? Aýagyň ijesi bar, bratjan, şeýle bir yrym bar. Hä. Yrym bar-da. Hawa. Aýagyň ijesi olja düşjekdir. Bir sowgaçyk, bir zatjyk düşjekdir saňa. Bir sowgaçyk düşjekdir. Yrym bar-da şoň ýaly, yrym bar. Sag bol, sag bol, sag bol, sag bol, sag bol, sag bol. Sag bol ýagşy aga. Bolýar. Sag bol. Bolýar. Sag bol. Muny kesmän otyr, kesmän otyr, kesmän otyr abi. Haky etmän abi. Adam ýaly diýdim. Kesiň, çalyň, çalyň, çalyň diýdim. Ýagşy aga! Eý! Ýagşy aga! O, Myratjan. Ýagşy aga! Salowmaleýkim ýagşy aga. Ýa salamlaşdyr. Ýagşy aga, ýagşy aga. Şu seniň ýene zat soraýyn. Sora Myratjan, sora. Şu aýagym ýejiýär. Aýagyňam ýejiýär. Hawa, hawa. Ökjämiň ştaýlardaky gijäp barýar-da. Aýagyň ýejese bar Myratjan, şeýle bir yrma. Ha, nähili? Yrma-da. Ha. Näme diýeyim men? Ha, bir uzak ýol görünýändir o. Bir ýere gitjeksin sen. Eee, Şähere gara gitjekmi kämi? Aý men dostum bilen bak ýöne ýol görünýär şo. Şähere gitjekdir hawa. Sag ol, sag ol, sag ol, sag ol. Aý Myratjan bar öýe barda çalgydaş alyp gaýtsana, çalgydaş. Bolýa. Çalgydaş. Gezmän otyr abi. Bolýa, bolýa. Şähere gara Nirde, gitjek. nirde şo, nirde? Ha. Şuny bar häzir öýe baryp, öýdäki işim bilen satyn aljak. Ýagşy aga! Näme? Aý bu-da sataşdy öýdýän indi. Ýagşy aga! Ýagşy aga, ýagşy aga, salowmaleýkim ýagşy aga. Waleýkim essalam, indi näme boldy? Ýagşy aga, salgyt aşa ýok eken. Tapmadym. Be, ýagşy aga. Ýene bir zat soraýyn senden. Gözüm ýeşiýe şu gözüm bar. Ştaýlerde şeýle gök salyjaklar açar. Oýun edýär bir açar. Oýun edýär. Aý gözüň nijesi näme diýin men? Aý gözellik bir zat görjeksiň sen. Şähere gitjek diýen dämi? Hawa. A gözellik görjeksiň sen. Bar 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 işken bar bar bar. Bar. Ya ya ya. Barsana gitsene. Iş bolar deými? Nädip gyrşak? Gidin abi, gidin abi. Gidin abi. Ah. Bir öýe baraýyn, o, bir öýe baraýyn. Ýagşaga! Ýagşaga şu arkam ýesýän näme üçin? Gülçen! Bar gitdi suwa çykaray. Bar gitdi suwa çykar. Bar otaý gidip Bolýa gidelim. Ýaman aga kenaý, ýagşy aga diýeli. Gelsini beri gel. Gelsini. Şähere degden akdyn, gözellige burak akdyn. Gelmesin özüm suwa düşürjek. Özüm suwa düşürjek. Gel.